Assalamu alaikum, mehman tomoşaçylar, eziz vatandaşlar. Mawy ýaýlymyňyň siziň ähliňizi hoş gördük. Garaşsyz baky betarap Türkmenistan, Bedow batly atmaradyň mekany ýylymyň her bir güni bagta wesenýä ajaýyp bir ösüşleri wesenýä. Şeýle watanymyzyň ösüşleri bolsa, bugun günü fizik saatlarynyň zywanyna, bagşylyň bilbil owazyna, dutar gyzygmyzyň ajaýyp bir kirişlerine aýdym sazarda manili mertebe mukamyl ýangyňa. Biz bolsa sözümiziň başynda biz ýaşlara şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, halkymyza ýetirmäge, tele tomoşaçylarymyza ýetirmäge bize döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaz almagyny biz tüýsürekden ardy edýäs. Mehwarlar şeýle ýagşy arzuwlar bir-birinden ziýada ag arzuwlar ählimizden kalbymyzda şeýle watanymyzyň ösüşlerine bolan ýagşy arzuwlar joşdurýar. Biz orta bugün Türkmen Owaz teleýaýlymyna taýýarlanyp her hepdäniň ýekşenme güni ýaýylmaya berilýän Ulgamda Owaz atly aýdym saada diň jarşy gepleşigimiň bugün täze sanyna göçme sanyna başlaýar. Bilşimiz ýaly gepleşigimiň her sanyna öz saadany ýigitleri bilen ýurdumyzyň meşhur sungudy saatlarynyň halipa bagşydyr saadanylamyzyň ýaş estrada ýyldızlarymyzyň ýerini ýetirmegindäki janly sessäki ajaýyp aýdymlary bolsa gepleşigimiň her sanyna bir aýra tynlykda öz borçly öwüşkün çaýa. Bugün bolsa Ulgamda Owaza biz bilen Ulgamda mawy ýaýlym arkaly bir-biriniň şerin aýdym saatları, Türkmen aýdym saat sunugutynyň ägirtleri, ustat halipalarymyzdan miras galan aýdymlary jany sesse ýerini ýetirjek mihmanymyz bolsa Mahmal Owazy sunuguty ustadymyz Bäşim Ýolumanow. Bäşim bugün ilk bilene gepleşigimiň täze sanyna Ulgamda Owaza hoş gördük diýär. Sağ ol, hoş geldin. Ine bilşimiz ýaly garaşsyz baky betarap Türkmenistan, Bedow batly atmaradyň mekany ýylymyzyň bäşim bilşimiz ýaly her bir güni bagtly portotlary wesenýär. Ine sizden bir sunugy işgär ýokmyny, bir bagyş ýokmyny ýerini ýetirýän aýdymlaryňyz watanymyzyň toý bayramlaryna ýylymyzyň başyndan bäri belen owaz bolup aýratyn bir joşun bolup ýanganýar. Garaşsyz baky betarap Türkmenistan, Bedow batly atmaradyň mekany ýylyna ne bizim öz senetkär dostlarymyz bilen sagdanlarymyz bilen täze aýdymlary işläp gepleşiňizde bir alyp geldik. Tomoşaçylarymyza, muşdoklarymyza ýerini ýetirip berer. Bäşim siziň ýerini ýetirjek aýdymlaryňyzy, öz muşdoklaryňyzy ýetirjek aýdymlaryňyzy bizem ulgawa bilen diňlär. Ine öňe bir näçe gerek etmeşiňizde mihman bolluňyz. Ine gepleşiňiziň başy däp bolşýaly bir asuda watanymyzy wasp edýän bir joşunly aýdymlar bilen başlaýar. Bugünem gepleşiňiziň başyny bir nähildirek aýdymlar bilen başlasak gowy bolar. Şu watanymyzy wasp edýän, bedewlerimizi wasp edýän o aýdymlar gelin gepleşiň başyny bir başlaly, onuň ýerinem dowamly gidiberer. Ulgawa bilen bäşim diňlär. Şeýle asuda watanyna dogrudan bir dünýä iýmeň ödem. Zähmet çekmeň ödem biz üçin uly bagyt. Watanymyzyň şeýle Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň saýasynda bir Bedow batly öňe barýan watanymyzyň ösüşlerini öz eserlerimiz bilen aýdym sazlaryňyz bilen hem ses goşup bilmeň ödem bagta. Bäşim Bir ýaş aýdymçylary aýdym sazlarymyzy şu halkymyza ýetirmäne ne giň mümkinçilikler döretip berýän Gahrman Arkadagymyza, Arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň şu alyp barýan işleri elmydama rowazlyklara beslensin. Köp sag bolun bäşim, arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Gelin onda joşunly aýdym bilen asuda watanymyzyň waspyny ýerine ýetirýän Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň bir durmuşa geçirýän beýik işleri wasp edýän aýdym bilen badyra garaly.
çayılıp alım bilim yoluna geçletecek yanında çiğnin yoluna ağdı birliksin dostluğun yoluna bak bir taraflık sana Konya ağdı birliksin dostluğun yoluna bak bir taraflık sana Konya Vakfedip Şirvan birde çıkayan hele Konya elimde parladı adalet tuğun elimde parladı adalet tuğun dünyaya yaşlılığın ruhun atalarım devin desturun yedi arka dağım sana Konya saklap atalarım devin desturun arka dağlı serdar size Konya atalarım devin desturun yedi arka dağım sana Konyan arka dağlı serdar size Konya Bəşim köp sağ bolsun aýdýas. Elbetde bu joşunly aýdym diýseň biz üçin me täsirli boldy. Ne bize de tomaşa diýen mehwan illeşmemizden ençe SMS-den gel gowuşmagym häzir dowam edýär. Ine halipalardan miras galan aýdymlary häzirki wagtda ýoýman täzeşe bir öwüşkün bilen ýöne ýerine ýetirýäňiz. Näş ahal ýolylerinden birinji Türkmenistan halk artisti Halifama Sahjet bar gözüm gelýär. Elbetde. O birinji gal bersen ural ýerler Halifama mäne garaýyp Halifamyz Recep Muhammed Ulugow şu halifalardan galan aýdymdan şu halka ýetirýän öwrüm Türkmenistan halkynyň artisti şu Recep Muhammed Ulugow aýdymlaryny bir özüm başardymça bir ýerine ýetirýän Ahal vilayet ýöýte sunat mekdebine nisibem çekip okuýup şu taýda halifalardan tälim alyp soň Türkmenistanyň halk artisti Qiyas Durdiýew halifa şondan gatnap tälim alyp halifanyň ýoluny ýerine ýetirmekde uğrup duran 4 ýyl halifa meni şu ýolu maňa öwredip şunu ne dogry hasabat alan şu meni 4 ýyl halifa. Sizin ýanyňyzda ençe ýyllar bäri sadanlarlyk edip, hemem öwüt maslahatlaryny berip, esasy aýdymyň bir inçe sirlaryny öwreden 4 ýyl halifa bolýar-da. Şu Recep Muhammed halifanyň ýolundan filmleri öwreden 4 ýyl halifa. Halifalardan Türkmen aýdym sasynyň ägirtleri, ustadlar hakyny gurrun açdyňyzda, şu aýdymlar häli her bir toy bayramlarymyzyň bir bedegine öwrülýär. Aýdym söýjüleň her bir insanyň ýüreginden bir kalymynyň yer alan aýdymlar. Ony sehelse ýalňyşsaň hem dinleýijiler gönderiň ony belligini aýdýandyr. Elbetde o şeýle. Şu dinleýiji sana şeýit belliklerini aýtmasa,
sen kämilleşen o. Şu dinleýijiň bilen şeýip sağlaşykly, şeýip kämilleşip gidýäňdi. Şu aydymy bir dogry ýerine ýetirmäge kömek edýär-de. Ho, şolar sana belli aýdýar, onuň kämilleşip gitmeli. Siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy saýlamakda da muştoklaň orny ula kenä bäşim. Elbetde o. Özüňiz gyjak çalyp aýdymam ýerine ýetirýäňiz. Özüňiz sadanarlyk edýäňiz gyjak saat gorolyna, gyjakda sadanarlyk edip aýdym ýerine ýetirmek hasam bir lezzetlidir sebäbi sadam sen eliňne aýdym bilen birleşip ýalňyşa gumanaň ýok da täsiri başgaça bolýarmy? Özüň çalyp özüň aýtmagyň täsiri näkili? Lezzeti nämede? Lezzeti başga. Hem aýdym, hem gapdandan klavişler duranlar. Nu sağlarına gidiyor da onun yanlış gepleşe gelýärken dörtler ipada bir gowy maslahatlar berdi bir ine şulaydymlar aýt dep. Diýmek saz hem öz owazyň ýürek birleşip öz birleşiňe ýar üçsi birleşip tomoşaça ýetirmediler. Şu aýdymlary bäşim tomoşaça ýetirmegine öňüňizde dinleýijiler bar. Ençe dinleýijilerse tomoşa diýär. Şolara aýdymyň bir täsir edejilik güýjüni hasam güýçlendirmek üçin näme etmeli? Barşy. Şu aýdym aýdanda halipeler aýdýar. Birinji özüň lezzet almaly. Şu ideýan öz işinde. Onuň halk lezzet alýar. Ýürekden ýerine ýetirden tomoşaça şonu kabul edýär-de. Şu halk ilçinde bir gowy söz bar, ýürekden çykan söz ýürege barar diýär. Şo da ana, şu aýdymda da. Geliň ona bäşim gepleşimiň şu ýerine bir ýürekden çykýan özüňiziň lezzet alyp we tomoşaçylarymyza da lezzet berjek aýdymlar bilen bir näçe aýdymlary sepläp dowam etsek. Hemrayım Niçin benden yüz döndürdün gedidim Dağları yandırır mı çeken ahım Gel ahım, gel ahım Niçin benden yüz döndürdün gedidim Yollu şeyler algın beni yanına Aylanayın atın bilin donuna Amin kurbanım şöhvetime şanına Niçin benden yüz döndürdün gedidim Yaprağı Sina müdürü koydu hicran dağı Gel dağı
selvin yadığın ayrılık çağı geçağı Niçin menden yüz dönürdün yediğim Perde götür yüzünden Akıl bolsun bana algın sözümden Selvin yarım yaşaktırdı gözünden Niçin menden yüz dönürdün yediğim Yaşatırıp gözünden Niçin menden yüz dönürdün yediğim Cenanımdır mahım gıcanım Yuhre cenanımdır mahım gıcanım Ağlama mahım canı gittim gelir mi Aynı çektir edeyin sen mehrivani Ağlama mahım canı gittim gelir Başıma düşüptür ayrılık günü Sana fida kıldımı can bilin beni İkrari bul babahane öldürsün beni Ağlama mahım canı gittim gelir mi? Kölün sonası yaktı beni ikiye kıydım nalası
insanın yenisi ağlamama hemzane gittim gelir ey ruhu deray mahme qıydın yenisi ağlamama hemzane gittim gelir Tahir diyer söydeme iki perini Tatar'da zühdü cane Bağdat'ta seni Özün köp ağlayıver ağlatma beni Ağlatma beni Ağlamama hemzane gittim gelir Hay özün köp yığlayıver ağlatma beni Hor etme beni Ağlamama hemzane gittim gelir ben Ağlamama hemzane barsam gelir mi? Ovarım arşa ulaştı malayım gelsinni Seni soruştu ilaştı malayım gelsinni Senin yoluna bakanır dağı hizranır çekinir Gözün kanlı yaş dökünür malayım zan gelsinni Malayım san kıyız malayım sensin benim günüm ayım Şekerden şerin sözüdür Yethen vezirim kıyıdadır Kıymalayım gelkendidir Aşık yolundan dönmedi Dünyaya gitki gelmedi Evlenmeğin gül çemenir Malayım zan gelmedi Malayım zan kıyız malayım Malayım zan han malayım Sensin benim günüm ayım Evlenmeğin gül çağlıydır Evlenmeğin gül çağlıydır Malayım zan gelsinliydi gelsinliydi
Bäşim köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren şeýle ajaýyp aýdymlaryň üçin. Tamam. Ine Türkmen halk aýdymlar diýilende bäşim ilki bilen Türkmeniň beýik akyldary Magtymly Pragynyň sözlerini dören edep terbiýe berji, bir watan söýjülüge çagyrýan şygyrlary owaz bilen goşulşyp bir hasam biz üçine täsirli bolýar. Türkmeniň beýik akyldary Magtymly Atamyň sözlerini dören aýdymlar häli şinni bir belent owaz bolup watanymyzda her bir bagyş sadananyň ýerini ýetiren aýdymlaryna da ýanglanýar. Siziň hem ýerini ýetiren aýdymlaryňyzda da Magtymly Atamyň sözlerini dören ençe aýdymlar bar bäşim. Ýerini ýetiren aýdymlaryň köpüsi şu Magtymly Atamyň sözlerini bolupdy. Magtymly Atamyň hem sözleri umumyň şu adamlary gowluga çagyrýar. Elbetde dostluğa, doganlyga, agdy birlige çagyrýar bäşim. Onda men özüm şu Magtymly Atamyň sözlerini özüme bir yüreğime ýakyn görýän. Magtymly Atamyň sözlerini dören aýdymlar, Magtymly Atamyň şygyrlary bugün künne bir täzeçe öwüşün bolup galkynyp dowam edýär. Bu zatlaň ählisiniň sakasynda bolsa, Türkmen halkynyň millili zarbeden baş halifamyz, gahrman arkadagymyz, hormat prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň bir taýsyz tagallasy bar. Türkmeniň beýik akyldary Magtymly Pragyny beýik şahsiýet hökmünde dünýä tanaýar. Dünýä ýüzünde beýik akyldarymyzyň şygyrlary ony owaz bilen garşyp, sazlar bilen bezelip, aýdym bolup türlü dillerde de ýerine ýetirilýär. Ne gepleşimiziň bu sanyna da hökman suratda biz sizden Magtymly Atamyň sözlerini dören bir ýüreklere singen aýdymlara garaşýar bäşim. Elbetde o şeýle başardığımda nädir aýdyp beren. Muhammed ümmet hey malhı olmasın. Muhammed ümmet hey malhı olmasın. Malhı olhu doğun kardeş yad olur ey kaçar ağın bolmaz hatira Uğunur düşmanım dostum mat olur Devletliler yeşek bir tıat bolere Görüş bir avray, uruş bir desir Kişilik hemhidenin özüne kestirey Akıllara kıyvat etmek hevestir Kıyvat keşin baran sayı ot olur Magtymly şükür etsin Hudaga
sabır ki yolur bilaga sabır bulur bana şat hadi sabır ki yolur bilaga sabır bulur bana şat devletiye bağa salma bir devletiye bağa salma gül bakçanı har getirir güllerinin yar yadırı bilin şahızındayı zor getirir namat hayır işin açma muhundeşer işten kaçma geçmez namat ömrüne hor geçirir namat ömrüne hor geçirir varıp bir mendile yetsen nekesi hılmat ter tuttum şirin lane şek getirir yeket lane zor getirir ölme haber oğlu ölme ölme haber oğlu ölme ölün şankızın dünden Çaman münüp çangda kalma yeketane zor getirir düğüp babana zor getirir
gel yarım. Ah gel yarım, oh gel gel yarım. Çaman münüp, çaman münüp, çamda kal. Düyüp babamı zor getirir, yekelane zor getirir. Got sağ bolsun aýdýas. Ne bäşim, tomaşaçylarymyzdan size tawalan gelip goşmagam dowam edýär. Bilen gysga belgimiz 0500 belge. Siz üçin üstünlük ähmiýetlimi ýa üstünlüge yetilen ýol? Ya gowgara ötünden. Şu üstünlüğe yetilen yol ähmiýetli. Sebebi ýolda bir gidenler halifalardan ýa okap öwrenip halifalardan öwrenşiň aýdymy Ençe ýatlamalar awadyr. ençe ýatlamalar onuň kiçiliginde bir tapyr şu halka hyzmat et toýlary, bayramçylyklar bu ýatlamalar bolup geçdi. Demek bäşim siz üçin üstünlük däl, üstünlüge tarap geçilen ýoluň ähmiýeti hasam uly. Hawa. Elmedama alpadan işinizi bäşim şowluklar ardy diýär. Balta barýan ýollaryň iň gysgasyny eltmen ardy diýär. Ne köpleş diýilýän gurrun wada bäşim. Hemişe öýdüňi tap diýilýär. Halipalaryň berýän maslahaty öýdüňi tap diýär. Hawa. Ne öýdüňi tapmak kyn bäşim. Ben Alifam raydan gowşady bar da. Şu aýdyp wagt, ýyllar, aýlar geçip bilmem kämilik diýemin halk sana baha berýär diýär. Şoň kıyar Alifam kıyarlar wagt bilen halk sana wagt gelende bir onuň öýüdi ýa bolup gitmeliler diýen öýüni tapmak. Öýüni şu her bir ädimde ýa durman ali falan diýen şu dan aýdym öwrenip diňe öwrenip gelmelýärler. Sunwatda diňe öwrenip gelmelýärler durdan bolany Durmak ýa-da aýtmak. Mowa. Bäşim ýene bir aýdyran gowurun bar. Ýagşylygy ilki özüňden başla diýilýär. Özüňizden iň uly ýagşylygyňyz näme? Sebäbi insan ilki bilen özünden başlamaly. Her bir zady ýagşylygam ilki özünden başla. Şuna adam şu özünden başla ýagşy niýetim bolmaly. Hawa. Hem özüň ýagşy niýetim bolmaly, iýligi ne? Ýagşylyk etjekden. Hawa. Özüňizden iň uly ýagşylygyňyz näme? Ullardan alan niýetini düşünýär. Ine bäşim halipalardan, ine ýaşy ululardan öwüt ündewler alanmaz. Meň üçin iň uly ýagşylyk diýdiňiz-de. Adamyň kalbynyň gözelligi nämede? Kalp gözelligi, ýüreginiň gözelligi. Neçeşmeýäniň owadanlyga, onuň durlugyna, dogry dämi? Adamyň kalbynyň gözelligi. Şol meň ötken sözümle no halalygyna, no oý pikirinden kädin. Hem şu adamyň arzu maksatlaryna, men hoş niýetlerine bagly kädin. Ine bäşim niýet diýdiňiz-de, sunugat adamyň bir ruhuna, durmuşuna nähili bir öz täsirini ýetirýär. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýilýär mysal üçin. Ýöne sunugat adamyň durmuşuna, ruhuna nähili täsirini ýetirýär. Sunugat aýdymsal adamyň ruhuny galkyndyryp bir lezzet berýär adama. Mysal üçin şol güç depdi sunugatyny galyp göreli. Şu güç depdi üçin niýetlenen şu gazallarda bar. Halkyň bir ýürek sesi beýan tapýar. Eger bu wagtda da şu ýurdumyň toý bayramlaryna belint ýanlanyr.
Dogry beledim. Bäşim elbetde şeýle bagtly ýurtda ähli zatlaryň sakasynda mysal üçin Küştöpdi UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegen biz üçin uly bir şöhratly waka boldy. Bu zatlaryň sakasynda bolsa Türkmen halkynyň milli liderimiň baş halifamyz Gahryman arkadagymyň hormat prezidentimiz arkadagy Gahryman serdarymyň bir taýsyz tagallarlar netijesinde amal aşýa dünýä müdünne bilen gadarlarymyz Küştöpdi belent owaz bolup ýerine ýetirilýär. Bäşim özgörmek üçin sebäp gerekmi? Adam özgören bolsa ya köp zat öwrenendir, ya durmuşda köp zatdan tejribe alandyr. Siziň pikiriňizçe bir adamyň özgörmek üçin sebäp gerekmi? Sahaga diýäşip şop zat üçin ýa-ni altymyň alsa, şonu bir toýda aýtsa, başga toýda, başga uşun, ýer toýda öz uşun berýär, raýdym diýär. Näme şoň üçin şu öwrün kämilleşbermek diýenden. Elmedama maşgalaňyzda biz tüý sürekden agdyly ardy diýär bäşim. Tamam, şöyle. Ne gepleşimiň bäşim ahyrlaýjy pursatlarym gelip betdi. Bize berilen wagtymyň ahyrlap barýa ýöne beýdiňiz gepleşimiň jemleýici pursatlar däle biz sizden inni bir çekimli hasam bir ýüregiňizde öz bagşyň özüne goýan aýdymlary bolýar. Hemişine toy bayramlarda diýilýär. Bagşym özüne goýan aýdymlardan bir ýerine ýetirdiýlerini hemme öz söýüp ýerine ýetiren aýdymlaryny, hemme bir islegli aýdymlary gepleşimiň şu ýerine tomuşaçylarymyza ýetirseňiz hasam gowy bolardy. Hem aýdymlar jogap berlendim, itaatly naýbaşy aýdymlar bolýar. Soňunda toy. Hawa. Başardymdan aýtdy, noşel. Ulu howaslan bäşim. Onda sahnamy sizinki. Sadağın boluyla kunnahal atham Urvanın boluyla kunnahal atham Şervanın şamağa barhang ne bolya barhang ne bolya Senden özgü yoktur benim hiç arkam Bu garip halimde ne sorsun ne oldu, sorsun ne oldu ya. 40 gün oldu gitti ya şervan şamağa. Meni koydu bolmadı, bolmaz bir dağa ya, bolmaz bir dağa. Kargadalar konmudun çarmağına Bağvanımdan haberi berhem ne oldu Berhem ne oldu ya Oturur beni munnu sargara Ay min tek oturur beni munnu sargara Sen takmazım yarime Olmaz altırıp yarım altırıp
Düğünün yolu yalvarın ve ya ayağına başını Oysam ne oldu, oysam ne oldu ya Dünyar hıyali yadıma düştü, yadıma düştü ya Yar bilin gidin küçülüm gözümden düştü Ekilip garibime bir tekne buldu Bir tekne buldu, bir tekne buldu Bir tekne buldu ya Yar bilin gelin küçülüm gözümden düştü Ekhelip garibime Leylom, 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 Leylom Ha, ben hele bollu ya Çapar arlaya arlaya Kılıçlı verin kolunu can kolunu Getir parlaya parlaya Görün kıyratın todi Hey yalan neler mirdin sedi Yedirle Şarlaya şarlaya Davasının dumanı Hey kanımın kirlesin kirlesin Aman esin sana yedik Yeni barlaya barlaya
Yakınıma sen gelmesen kim gelir dilvere? Ay dilver, dilver. Senin sıfatlı sen garibin yari, bağışlanır bakçağdaki enare. Naz etmek bir aşıkların hüneri. Olayıma sen gelmesen kim gelir dilvere? Eyvah dilver, dilver. Hakimin çıkır ben dağa. Hey kuvanayın hep başından ayağına. Yakınıma sen gelmesen kim gelir dilvere? Vah dilver, dilver. Gönledim görmedim tümlerde dedi, canım alli camalar kırmadı, kırmadı. Metecidir, inni örtümen beni. Kolayıma sen gelmesen kim gelir dilvere? Vah dilver, dilver. Hey kuvanayın hep başından ayağına. Yakınıma sen gelmesen kim gelir dilvere? Gel berberi.
mağruplukta bellidir. Geynip derler birbirinden tacipleşey, atlı suyun han ağır iyilidir. Birinin başının yaşıl alı var, birinin bilinin tırmış alı var. Yine birinin akıdının hali var. Biri bağrım kesen şirin dillidir. Biri vardır bağda bile gezmene, biri vardır suda bile yüzmene. Birinin şanına destan yazmane, biri mülküm yalim ballıdır. Saymışım el heder aman, kırpikleri oktur kaşları keman. İkidir tör gelin, ikidir tör gelin biri noçuvane. Şavelledir birinin seri tellidir. Tellidir bahar. İkide tör gelin biri noçuvane. Şavelledir birinin seri tellidir.
Bäşim ine gepleşigimizde bir-birine ziyada bir Türkmen halk aydymlary bir öz borçlukla ýanlandy. Kötü bolsun aýdýas mundan meýlägem sunugy däleminne, aydymsaz äleminne, üstünlükleň, şowluklaň ýar bolmagy tüýsürekden ardy edýäs. Ine öz sadanlaryňyz bilen bugun gepleşigimizde gatnaşyp ajaýyp bir gyzykly sowallarymyzy jogaplandyrdyňyz. Mundan meýlägem şowluk ýar bolsun. Mundan meýlägem Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman arkadagymyzyň hormat prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarymyzyň saýasynda toýlanýan halkymyzyň her bir toýunyna, bayramyna, mawy aýlymyna mahmal owazyňyz belentdenlensin. Biz sizden ýene de bir gowy täzeliklere şeýle jany sessäki bir Türkmen halk aýdymlaryna, watanymyzy wasp edýän şeýle bagtly döwrümizi wasp edýän aýdymlara garaşýar. Şu gepleşe çağıran, şu köpü sağol, meniýa şu böl, çylmy täsirli boldy. Şu biz ýaşlara aýdym aýtmana, saat salmana, milli senedimiz bilen şu halifalardan millat galan Türkmen halk aýdymlaryny şu halkymyza ýetirmäne giň mümkinçilikler döredikleri bizim baş halifamyz Gahrman arkadagy Gahrman Serdarymyň zanyna sag bolsun. Alp barýan işleri elmidama rawazat. Köpsä bolun bäşim arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Mundan meýlägem şeýle watanymyzyň waspçysy bolup gyjak saat gurady bilen elmidama öz dinleýijileriniň ýüreginiň töründen orun alan. Sag bolsun. Mehman tomaşaçylar, ine şunun bilen ulganda owaz atly aýdym sada diýinjaş gepleşigimiziň bugünkü göçme sany jemleýäs. Biz siziň her biriňize berk jan saglygyny, maşgala badançylygyny, ýurda wagtyny tüýsürekden ardy edýäs. Biz ýaşlara bolsa şeýle döwre wap gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirmäge, bize ähli mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmidama rawana ýollarda rawaz almagyny tüýsürekden ardy edýäs. Ýene de mehwarlar ýaýlymda görüşýänçäk, ulganda owazda görüşýänçäk. Hoş sag bolun.